Aýja jan ana, gutly bolsun. Uzak ýaşa. Size-de. Mine bu gün ejemiňem, kakamyňam doglan güni. Uzak ýaşaň, 61 ýaşaýarlar. Ikisiniňem doglan güni bir günde. Hawa, bize-de Hudaý ýetirsin. Täze ýyllaram gutly bolsun. Goý çapak çal indi. Çapak çal. Sag-aman 2025-nji ýyla-da geçdik. Allajan düşümli ýyl bolsun, rysgally, döwletli, bereketli ýyl bolsun. Esasanam saglykly ýyl bolsun. Saglykdan aýyrmasyn. Ýurdumyz parahat bolsun hemişe agzybir watanymyzda agzybir halkymyz bilen ýeneki ýyllara Hudaý ýetirsin. Baýramyň gutly bolsun. Perhat aýtma diýsene. S Novym godom, s novym şästýem, sag-amanca belläň, sag-amanca geçiriň, s nastupaýuşim, rebýata. Mähriban adamlar, ýetip gelen 2025-nji ýylyňyz bilen tüýs ýüregimden gutlaýan. Allajan täze ýylda yrsgal, döwlet, bereket getirsin. Azat, gel gutla! Täze ýylyňyz gutly bolsun! 2024-däki göwnüne degen adamlarymyz bar. Ana şolaň hemmesine ýüzlenýän. Näme eden bolsam dogry edendirin. 2025-de ýaman akylly boluň. Yeni ýylyňyz kutly bolsun saglykly güzel para doly neşe doly sene bolsun inşallah hepinizi kalpden kutluyorum sizi seviyorum yani. Mähriban adamlar hemmäňize salowmaleýkim. Hemmäňizi ýetip gelen Täze ýyl baýramyňyz bilen tüýs ýüregimden gutlaýan. Öz adymdan, maşgalamyň adyndan bütin türkmen halkymyzy. Allajan Täze ýyl yrsgal düşümli ýyl bolsun, saglykly ýyl bolsun. Hemmäňize yrsgal getirsin, bagt getirsin, döwlet getirsin. Allajan asmanymyz dury bolsun, ýurdumyz parahat bolsun. Türkmenistan watanymyz gülläp össün. Öz adymdan ýaňky diýşim ýaly maşgalamyň adyndan gutlaýan, indi oglanyň adyndan gutlaýan, Saparyň dostlary bar. Şaşlyk bişirip otyrlar hawa. Indi bulam bişirmedik biz iýmeli-le. Indi ýene-de bir şu pursatdan peýdalanyp men reklama-da reklama üçin pul alamok ýöne bir adamlar gowy zatlar iýsinler, içsinler diýip öz pikirimi aýdýan-da. Şu Aýazbabaň suwlaryny hemmäňiz bilýänsiňiz, buňa reklama-da gerek däl. Indi bu görýän önümleriňiz bakjamyň önümi. Muňa-da reklama gerek däl, bir gezek dadyp gören adam ikinji gezek hökman iýesi gelýär. Özlerem bir gowy zatlaryň kompotlary, ýa-da leçalary, ikralary, kömelegi, tuşonkasy, bir wagt orsuň döwrüň tuşonkasynyň tagamyny berýärler. Şeýle gowy işläpdirler. Oglanlar sag boluň, janyňyz sag bolsun. Işiňizde üstünlik arzuw edýän. Täze ýyllaram düşümli bolsun, gutly bolsun. Hemmäňize salam mähribanlar. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Goý 2025-nji ýyl türkmen halkymyza rysgal, döwlet, bereket, bagtyýarlyk getirsin. Täze 2025-nji ýyl bize saglyk, bolluk eçilsin. Täze ýylyňyz düşümli bolsun. Hemmäňize bagt dileýän, söýgi dileýän. Täze ýylyňyz bilen! Essalawmaleýkim mähriban adamlar! Şu gün bütin türkmen halkyny Hormatly Arkadagymyzy, hormatly Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, ýurt daşynda gezip ýören ildeşlerimizi, obadaşlarymy, bütin sungat işgärlerini, kärdeşlerimi Täze ýyl baýramy bilen gutlaýan. Täze ýylda her kimiň maşgalasynda ullakan bagt, yrs, döwlet, bereket dileg edýän. Gutlamak bilen ýurdumyz parahat bolsun. Bu ýylda her kimiň ýetmedik arzuw maksat myradyna täze ýyl ýetirýän ýyl bolsun. Şu günde maşgalamyň adyndan Halmyradowlaryň adyndan bütin türkmen ilini täze ýyl baýramy bilen gutlaýan. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Ine mähribanlar, nesip edenden halypa Täze ýylda bir halkymyzyň täze ýylyny gutlap goýber. Gysgajyk korobka ýaşyl diýelim. Täze ýyl düşümli bolsun, parahat ýyl bolsun, rysgally, döwletli ýyl bolsun! Ähli sungat işgärlerini, ähli daýhanlarymyzy, bütin Watanymyzy, Arkadagymyzy. Arkadagly Gahryman Serdarymyzy Täze ýyl bilen tüýs ýürekden gutlaýarys. Her ýeten oň ýüküni göterip bilmez. Söýgä mynasyplar götär söýgini, söýgi ejizleriň golundan gelmez. Adamlar, biz şu dünýä goja diýýäs käýarym. Emma dünýe görşümiz deý ýaş heniz. Söýmedikler ýaş dünýäde gojadyr, söýen sürýär. Söýen sürýär goja dünýäň ýaşlygyn. Uly pata bolsun. Bu il hemme Saba, Atabaý, Nurmuhammet Meredow hemme halypalar maňa göwni ýetýärdi. Pata berdiler. Näme üçin? Živoý aýdýar. Gyzlar diýen jany aýdanok-a Mährijan. Öňem aýdanokdylar. Häzirem çykarsaň iki-ýeke şeýle sesli owadanlar dogulýar, ýyldyzlar. Sen Ýaşlygyňdan garaman, şo wagt gaýrada men balet edip otyryn, oglum, ýöne saňa bir şeýle ýanyňda eje bolasym geldi, dogrymy aýdaýyn. Wah, şuň ýanynda bir dursadym diýdim, wara. Zakulis otyrdym diňläp. Allajan pata bolsun saňa. Hawa, Atabaý halypaň, hemme halypalaň patasy bolsun. Happy birthday. Daýysynyň ýegeni. Uzak ýaşa. Şu ýyl ussat ýyldyzlaryň podpisçikleriniň muşdaklarymyzyň adyndan gutlaýas. Ýa pikir edýän podpisçiklerimizem garşy däldir. Gyzlyk bilen gyzmagam gelipdir. Ne? Goýberdim ya gelin. Uzak ýaşa. Sag bol. 12-den soň. Uzak ýaşajyk. Janyň sag bolsun. Ine bu gün Maral doganjygymyzyň ýaş toýy. O täze ýyl baýramçylygyny gutlamaga gelipdir. Akgözel dogan, Eneş dogan. O gutly bolsun, düşümli ýyl bolsun. Seňem janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun Allajan. Elmydama ýyldan ýyla şuň ýaly hem ýaşaryp gel, hem owazyň belentden ýaňlansyn. Ine şuň ýaly bir toýly günlerde didarlaşmak nesip etsin. Hawa, ine şu gün bir döwlet edaralarynyň birinde Täze ýyl baýramçylygyny gutlamaga geldiler. Janyňyz sag bolsun, owazyňyz elmydam belentden ýaňlansyn. Guwanç. Hä? Gel täze ýyldan öň hemme erbet zatlary ýatdan çykaraly. Bolýa, bolýa. Wiý, çaý içelimi? Kim-aý sen? Şeýle. Gel. Bolanda. Hani sag bol eziz. Mekanjan balam, sag bol baram, sag aman, sag aman ýör. Bor eje, sag bol. Barşyň ýaly jaň et ýöne, bolýamy? Jaň eder, jaň eder. Jaň eder, jaň eder diýip dik düýnem etmediň, agşam etmän çykdym men. Aý jaň et diýdi, nirden aýtsak. Bolýa, dört wagtyna nahar ber şoňa. Hawa, günortan agşam, hawa. Bäş wagtyna nahar ber. Bererin. Puluny berse men Madar bererin. irden soň neme ber karar ber. Bolýa, puluny berse men naharyny berýän bu. Gitjek bolsa da ber. Guwanç. Geläýdä bir min. Gel. Gel otur. Täze ýylyňa sowgat. Sag bol. Näme bu? Şem. Şem? Hmm. Näme edeýin bilen? Şu meňki nädogry bolan wagty şo şemi ýakarsyň. Ne? Ho, nädip ýakaýyn muň? Ýüpi ýok, ýüpüni aýyrtdyňmy? Hmm. Ýakasyň geldi-ä seň. Meňki nädogry bolýan wagtam barmy? Sag bol sowgadyňa.